alga alınıp berge geçecek, dinlenilecek sözüm varsın. Märekede göz dikilip inlenilecek yüzüm varsın. Düşmana böwrüň dinletme. Dostuňy nepden egletme. Ata yurdum iňilletme. Ojak gitmän közüm garsyn. Ay gün iyiliň bilen dogsun. Arzuwlagyn madam gowsun. Sen öwünme. Goý iyilöwsün. Dowamatym iýdim garsyn. Aktyr aryk akan yerden. Bagtyňy gözleme zerden. Ev garlasa derdim birden. Şol dem görjek gözüm garsyn. Ataňa nälet diýdirmän. Ejide äňet diýdirmän. Ezrail gelse duydurman, ir yetişen hodum garsın. Tuton kuşun ütülmesin, gözün nuru kütölmesin. Berlen çöpü tüköllesem, epilmejek diýdim garsın. Hengam uzyn, gysga ömür. Hergiz ağlanmasın gowun. Aşka düşüp tapsan hövür, gam hasratsız sazyň garsyn. Bir durmuşdur. Seni sinar. Bir gün güllür, mün gün qynar. Pasyllar dey berkäp synaň, qış tomuz güz ýadym garsyn. İl oňlasa soýgun atyň. İl geňlese saýgyn hataň. Bir gün mundan gitse ataň. Özüm bolup özüm garsyn.